Türkmenistanyny dokma tenabatyn ýagdaýy. Türkmenistanyň pawtasy döwletiň ulgamlaryň mejburi zähmeti esasyna öndürilýär. Bu mesele döwlet derejesinde boyun alınmasa da, hökümet halkara zähmet guramasy bilen gepleşikleri dowam edýär. Goramanyň 2024-2025-nji ýylyň hasylyna değişli hasabatlaryna Türkmenistanyna çaga zähmeti, döwlet işgärleriniň mejburi ýagdaýda ýygyma çekilmedi, yaramaz iş şertleri, daýhanlaryň bet ýerdejiti ýaly meseleleri aýdynlaşdyrylýar. Her pawta ýygym döwründe hökümet muallimlara, lukmanlara haýwa datyp, pawta ýygdyrmagy ýa-da hakyny ýygymçy tutmak üçin pul tapşyrmagy mejbur edýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Owa Hojalyk Departamentine görä, Türkmenistanyň jemi pawta hasyly 850 000 tonna bolly. Bu hökümetiň resmi beýanatlaryndan düýpötür tapawutlanýar. Hökümet daýhanlaryň 2025-nji ýylyň hasyl mewsiminde 1,12 million tonnadan gowrak pawta öndürjekdigini aýtdy.